Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Söhbet hoş geldin. Hoş gördük Merdan. Salam vatandaşlar. Owa iyileşler bugün söhbet bilen size kızıklı gurrun etmekçi bolýas. Owa kızıklı hem hayran galarsınız hem gaharyňyz geler diýin bu gurruna. Türkmenistan o Türkmene gadagan diýip at goýduk da indi näçin bu aty goýduk men şonu gurrun bereýin ondan soň nämäni söhbete geçirjek. O söhbet bize biraz gurrun berjek bu arada. Ine köp eşitensizdir. Ine daşar yurt firmalary gelýär, türkmenler işe giren wagtda o pelança bolmaly. Aýlygy şondan köp bermeliler. Ýöne daşar yurtdan gelip işleýän adamyň aýlygy türkmeninkä görä 3-4 esse köp da. Hatda 10 esse köp yerler bar ekeni soň gurrun akşynda neme derse dile getirer. Ýöne söhbet hususy bir ýa bir adamyň gurrun beren Türkmenistanda başyndan geçen zaty gurrun bermekçi de. Şeýlerek o söhbet sözü sana bereýin. Merdan bir adamın gurrun vermeginiň esasyny däl bu ortağa çykmady. Has doğrusu bir üç adam daha aýtdy. Geçen sapar neme? Sapar ağa bilen gepleşip geçireňizde Sapar ağa bilen oly çary ýuna da gepleşip geçirende Sapar ağa aýtyp geçipdi da hani Türkmenistanda bilim gadagan, akıl gadagan diýip aýtyp geçdi da. Indi bu akıl gadagan niýle nähil derejede gadagan nemeler her kimin aklına peýda bolup bilýär-de sonra bolar. Ýöne buny isteseler, islemeseler gadagan bolýar. Ýani şu wagtky ýurtdaşynda bilim alyp baranlar Türkmenistana barsam plan zat eder. Plan zat eder. Ýa ýurdun içindäki bilim alan Türkmenistanyň öz universitetlerinde bilim alan nemer ýaşlar has doğrusu. Öz geljegini gurmak üçin höweslenýär da bilýär. Etsem boýsam neme diýerler, ýöne edip bilenoklar ýurda barsalar. Türkmenistanda bilimin gadagan bolmagy bilen şol wagtyň özünde adam zat watandaş Türkmenistanyň içinde kur watandaşy Türkmenistanda ýaşamak gadagan diýilen soraw çykar, ýani şu bilim gadagan diýilen ýerde Türkmenistanda türkmen ýaşamak gadagan nemesi arkasy şoňa barýar. Düýbüne has soraw düýüne gitdiňçe şoňa barýar da sebäp bilimiň ýok ýerine hiç il ýaşaýyş ýok, aklyň ýok ýerine hiç il ýaşaýyş ýok. Ýani buny itlenlik bir akıl bolmadyk döwletlerde seretseňiz göze görnükdir, açyk görnükdir. Merdan ýöne şu Türkmenistanyň 30 ýyl alan öz başlap bolluk diýär. Ýani goşadarlar içinde öz başlap bolanymyzdan soň Türkmenistanyň içinde ýa türkmen jemgyýeti ýa döwlet derejesinde türkmeniň gazyndan başga bir marka, dünýä belli marka bolan ýeri barmy? Ýok. Ýa türkmen watandaşynyň içinde bir şahsiýet adam bir özüni atly, ýani bir ýyllyk derejede dünýä tanadan bir adam boldymy? Elbetde ýok. Bolup geçdi. Elbetde bolup geçenler bar, olaram şo wagtyň döwründe bolup geçdiler. Ondan soň hiç il ýagdaýda ýok. Indi Atabaý Çargulyw bagşylardan alaýyn, aýdymçylardan Atabaý Çargulyw diýilen bir aýdymçy bolup geçen ýöne öz ýoluny goýdy, öz nemesini goýdy. Ýöne häzirki wagtda şoň ýoluny dowam etdirip aýdym Atabaý Çargulywň ýoluny ulanyp elbetde ýurdun öz içinde şahsiýet derejesine baran adamlar var. Ya olmasa Ballyk Hajyýewiň nemesini alanlar var. Ya olmasa Magtumulyň goşgulu ýatkiden goşgularyny okap şoň derejesine adalan nemeler var. Diýjek bolýanym bärde hiç ýyly ösüşüň bolman şowurdadyň ýörap duranlygynyň nemesini aýtjak bolýanda şahsiýet ýetişmedi. Has bolsa gepin gyski ýeri. Şahsiýet näme üçin ýetişmedi diýilende buny ýetişdirmediler. Sebäbi akylyň gadagan ýerine şahsiýet ýetişmesi mümkin näme. Ondan soň türkmen ýankyýalyk şahsiýet ýetişmese ýa bolmasa ýankyýaly markalar önmese de hökmany ýagdaýda türkmen bir nemet bela ýaşamalar bir zat edip. O zatlar hem sürdürilip bilenok ýaşap bilenoklar az doğrusu. Gepi sözün ahyryny baglajak bolýan ýerim näme geljek bolýan ýurt taşyna
nemetdiler. Çıkıp başladılar iň sonunda Türkmenistanda akylly gadagan bolsa ýok bany ýagdaýda ýurtdaşyna çykaýmaly sen içinde ýaşabam bilen o. Ýurtdaşyna çykyp başladylar ýani ýurdun öz baýlyklaryny taşlap nähilek derejede baý neme bar ýani ýurtdaşyna çyksalaram onuň tersine de ýurdun daşyndaky başga bir döwletiň watandaşlary şo ýurda Türkmenistana işlemäne barýar. Ne Türkler Türk watandaşlary ýa bolmasa Ors watandaşlary ýa bolmasa aýdaly Fransuz bolsa islenlik görneme akyl nemesi guruluşyk sektor bolsun ýa başga bir firma bolsun kompaniýalar bolsun ýurda işlemäne barýarlar. Ne bulam akyl gadagan ýerde şolar ýaly ýurdun öz döwletiň jemgyýetiň öz markazy bolma ýurtdaşyndan marka nemesini getirmeli mecbur edýärler de akylyň gadagan ýerine ýa markany öňmedik ýerine. Men ne başymdan nemedenlermi ýüldeşen nemelerimi gurrun göreň bärde. Ne Türkmenistanyna guruluşyp gitdi. Näçinji ýyllarda şu wagtdan gidip dowam edip durýar. Has ýokary derejede giden wagtlar boldy da ýani 2010-dan 2017-de 2017-nji ýyl eçenni ýurtdaşyndan guruluşyklar baryp nebetdi. Guruluşyklar dowam etdi. Şonda Türk watandaşlary Türkmenistana baryp işlätdirler. İşler kaydettiler. İşler kaydan Türkler bilen 100% bolup oturuştuk, çay çölegiydik. Hatta bile de işleştik käbir yerlerde. Orinşolar gurrun görýärler de, Türkmenistanyň ýagdaýlaryny gurrun görýärler. Ýurda baran soňlar işler nemelerini. İlk bilen buny biriniň gurrun görenden aýtsam, buny şo nemeler çagyrýar. Ýani ýegenler diýil ýani taýpalar çagyrýarlar. Buny näme üçin çagyrýarlar? Onuň sebäbi şu ýaşlyk tarapdan ýa ýani tarapdan bular neme gurdurýarlar. Ya bilmezem artık tarapdan toşna ýadyma düşenokşma tepisi parnik gurdurýarlar ýegenleri öz atlaryny şu taýdan ýer satyna onu gurýanam ýa Türk watandaşy. Ve şol gurrun berýär da ýani siziň öz nemäňiz diýe ýurdunuzda diýe bir şeýle işlemäne bardyk şu ýegenlerine şamma diýe şamma diýip adyna maýdy otýar. Şamma diýe şolar ýalyk nemesini gurduk diýe ýöne şamby öğretýär. Ýöne asliýetinde şoň ýeriň ady Nazara degişli diýe, Nazar bege degişli diýär da ýani kakasynyň adyna diýe. Tepliseler ýa ýerler şoň neme adyna dur, kaýdasyna saklanyp dur diýe. Mesela men soradym, nähilek derejede näki işlediňiz we size nähilek şertler neme geldi, mümkinçilikler döredýärdi, size nähili göz bilen garaýardy. Ýurdun içindeki sizin elinizde işlen Türkmenlerin nemesi nähile gözler nähile alyp barýardylar ýa olara nähile göz bilen garaýardylar diýip soramda aýtdy elbetde diýdi ol sizin edir şu wagtky bolşuňyz ýalyp diýär siz islenoklar ölçünde diýär hiçli ýani ýurtdaşyndan baranlara diýär ikellep kucak atýarlar diýär da has doğrusu we bu zatlar diýdim etip biljek türkmen ýokmu diýdim de içinde ýani sen tepkisi gurýanyňa bir tepkisi diýdim. Olaram diýdim sen suwarky işledip ladet guraňok. Diňe demirlerini düzäýmeli diýdim. Ýani biz etip biljek türkmen ýokmu diýdim. Nujel ýok diýdim. Onu giddiňde diýe ýegenlerden soraň diýär da. Getirmeklerinin asıl sebebi näme? Bunu bir ayrı gıra koy. Ondan soň başga bir neme bilen gürleşdim. Olam aýtdy elektrik urdan bartdyr. Bir firmada işlet nemede aeroport. Ondan soň olimpiada şäherçesi, ondan soň ýene şoňa meňdeş bir giden zatlar sanyna. Liwap vilayetinde sanyny. Şu zatlary işlemene bartdyr, elektrik bolup nemetipdir, gidipdir. Ol gurrun berýär. Siz ýa öz ýurduňyzyň içinde diýe özüňiz Türkmenistanyň watandaşy bolsaňyzam diýe siz ikinji adam diýe. Yani diýen zatlar nerede? Men ýüzüme diýer onu. Yani sen gözeňe getir Türkmenistanyň watandaşy we sen Türkmenistanyň watandaşy bolup durkan bu sözleri başga bir döwletiň watandaşyndan eşitmek nähilek derejede agyr diýer. Üstümden gaýnaw sow uýlanýarlyk bolup gitdim. Has doğrusu. Siz öz ýurdunuzda diýe ikinji derejeli adam diýe, üçüncü derejeli adam diýe. Yani bunu niye ulura ol işlettir has doğrusu yani firmaň nemesinden gidipdir. Özüňem bir kiçiräçik firmasy bar eken Türkiýede. Näme firma diýdiň onu? Elektrik ha. Elektriği burada neme diýerdiňe. Ululu nemeleň zawod fabrikalaryň ululu neme generatorlaryň nemelerini işletme nemeleri var. Ondan diýjek bolýanym
Sonra söz açtım olsa bundan. Size dedim ne elektirici deneme geldiler. Kim yol başı oluyordu? Yani kim gözükçülüğün kim alıp barıyardı yurdun içinde sizin nemeğinize dedim. Elbette dedi KGB diyarda yani mehkemen işgalleri diyar. Mehkemen işgalleri her birimizin yanında bu mehkemen işgalleri var diye ve diye bunlar e, bizim elimize işler olup işlemene gelen Türkmenleri diğer aylık keskit diyer diye meşgul nemet gel diye. Şu, Çekten. şu Aylık mehemeninkiler ha? ava mehkemenkiler diye. Hmm. Aylık gel diyorlar diye. Alan Türkmenleri şu vaka bilen şu vaka arattı. Pul vermeli, aylık vermeli ve bundan yukarıda hiç il derecede e, deme vermeliler. Artık mas bundan yukarıda artık mas aylık vermeliler diye bize şartnama bağlaşıp gittiler. Gol çektiriyorlar diye. En yukarı aylık $1000, $1200 olmalı diye. En yukarı aylık. Yani Türkmen ol. Ondan men soradım. Başka da Türkler bazıra dedim. Öz yanında işlep göreneydim. Olan aylık näse dedim. Bunun $3000, $2500 dedi. Yani Türklerin aylığı. Yani olar firmamızın adını işleyerdi. Yani ben ama ettim Türkmenler firmamızın adını işleyen yok mu diyeceğim. Oların firmamızın adını işleyerdi. Yani bize gol çektirilen neme var diye. Şimdi diyecek gol yanım ne Türkmen Türkmenin içinde, Türk yurdun içinde sen yurdun iyisi, halk olsan sen yurdun iyisi. Yurdun iyisi olup Türkan sen yurdun içinde ne mesela yaptın ikinci adam. Ya ne edip ikinci adama getirdi yani kenin. Dilen sonra olur çıkar da yani. Olur senden 3 esse köp al ya. Ava. Olar senden 3 esi köp alıyardı. Ondan sonra şeyle bir zaten en yerbet vermerden. Mesela men işgal olup barayan yankin eline elektrik olup işgal olup barayan yönü bana şu ben mehkemen işgalının keskiklen aylığından pul vermeler doğru mu? Sonra gol çektiriyorlar kendinden işgalleri. Mesela bana $1000 verin deyip gol çektiriyorlar kağıt yüzünde. Yani arka taraftan ben aylığım $2000. Bana $2000 aylık yazılıyor arka taraftan gideceğin yerine ve $10.000'ını mehkemen işgalleri alıp kalıyor aylık geçen vakti $1000'ın bana geliyor. Yani şular yalık bir sürü adamdan işlediler diye de pul işlediler diye. Bir sürü adamdan niye? Yani gurrun veriyor gözleri bilen görenlerini. Bolup duran dağıtları gurrun veriyor. O indi bundan ova ne netice çıkarmalı ne? Biz halk ova ne netice çıkarmalı? İlen sonra olmalı da. Indi Yakın akilek netice çıkarmalı. Leylen ne meğeni yankı yarın neme daimeli sen başka devletin vatandaşından sen öz devletin içinde sen ikinci adam değilen sözü o ne akilek onu bilem ok nevsi gayratı gücü ya vatançılık duygusu bağ olan adam eşli elbette şu tayda men şonu urayesim geldi merdan hasıl oldu yani öyle iş adam olan sonra gelirler polonu ya lişni burlap polonu hakikaten kaçervet polonu yani yüzümüz ar gitti. indi men bugün bir tanışım bilen gurrun ettim. Demede aeroportun guruluşunda işleyen. Son senin aydan zatların yadıma düştü. Gurrun veren zatların. Son ona gurrun verdim. Son olan başından geçenleri gurrun verdi. O hayran kaldım ben. Şu tayda da gurrun vereyim. Ne sen yank aydan zatların bilen katı bir menzeş. Indi aeroportda işleyen vakti yank ayçın yalı Türkmenler en köp $1200 aylık alıyor diye. Ondan köp vermeliler. Ya ol aylığım resmi nemede değil diye de 2000 manat neme hasabında 2000 manattan köp vermeli değil deyip neme diptirler, şertnama bağlaşıptırlar. Türkmenlere 2000 manattan köp bul vermeli değil deyip son olaram neme diyen ekeni 2000 manada hiç kim işleyen yok diye de yalandan bankın nemesine başladıptırlar 2015. 2016. yıllarda. Son bankın üstü bilen yankı 2000 manat yatıryamışlar. Son galan yine de 2000 manat, 3000 manat diye pulu elden veriyen ekenlerde. Yani biz diye öz yurdumuzda kaçak pul bilen işledik diye. Aylığımızın yarımı kaçaktı diye. Şey işledik diye. Son yine bu kas gittikçe de kızıklaşıyor. Yine en kovu
injiner türkmen özem Türkiýede okan diýe, üniversitede okan diýe, şol işläp $1,500 aýlyk alýar diýe. Türkiýede hiç bir üniversitet hiç zat okaman öz nemesi bilen mümkinçilikleri bilen ýa-ni elektrik ýa-da ýene bir zat bolan adam gelýär diýe. Ularam diýe $3,000-4,000 aýlyk alýar diýe-de. Bir tarapda ýokary diplom bolan türkmen bar, beýlek tarapda hiç diplom bolmaýan bir türk watandaşy bar diýe. İkisiniň alýan aýlygynyň tapawudyna seret diýe. Soň olam ýetmedi, soň ýene bir zat gurrun berdi. Yani Türkmenistanyň içindäki başga milletler bar diýdi. Ors, Ermeni esasan şu iki millet diýe. Bularam gatykän aýlyk alýardy diýe-de. Ine bir san ors bardy diýe. Alkaş, haçan görseň içgili bir özüni bilen ok diýe-de. Gelip bir gol çekýär, 2-3 günde bir gelýärmiş, görünüp gidýär diýe. Ýaşly adam 50 ýaşynyň üstündemiş o adam. Şol $3,000 aýlyk alýardy diýe. $3,000. Dollarda alýardy diýe. Biz manatda alýas. Olar dollarda alýar diýe o adam. Soň ýanky nemeler hem şeýle diýe. Soň ha bir asly Koreýaly bolan daşawuzda nemeler bardyr. Türkmenistanyň watandaşlary bardyr. O Sowet döwründe getirilen. Asly Koreýaly. O ýöne nemede. Şolaram şeýleti diýe-de. Olaram köp aýlyk alýardy. Soň nemeler bilen gurrun edýäs, gurrun açylýar zat diýe. Bular diýe size ýörüýte aýlyk bermez ýaly. Neme diýerler size bermegini isläni ok aýlyk diýe. Üýtgeşik bir ýagdaý bu näde bolýar diýip diýe. Olaram hayran galyp bize soraýardy diýe. Türk nemeler, daşary ýurtdan gelen ýa firmalar diýeler. Pikret Türkmenistanda Orslar, Ermeniler bular $3,000 alýar, daşary ýurtdan gelenler $3,000-4,000 aýlyk alýar. Senem gelýän 2,000 manat aýlyk alýar. Nähil bolýar bu zat? Nerden onu neme? O ýanky türkam aýdyp berdi onu. Ayda gelip diye nemedik kol çektirip gidip aýlyk alyp berenlerim bar diye. Bilemok olar nirde näme bolup işleýär diye. Ýöne men şonu göremok diye. Ýanky nemäň ýerine diýerler. Şantiýanyň içinde ýanky şantiýe diýmegem. Guruluş gidip duran ýerde men olar göremok diye. Ofis ýerlerini göremok diye. Ýöne bir ýerde işleýär diýip aýlyk alýarlar diye. Ve bizim üstümizden gözlemçilik edýän ýanky mehemeň işgärlerim diye bizden niye bizim işgärimiz hökmünde diye biz adyny ýazdyryp diye bizim nemämizde edaramyzdan aýlyk alyp otyr diye. Ýanky mehemeň işgärler diye. Yani mehemeň işgär aýlyk alýar diýäniň beýleki halkyň aslında $1,000 almaly aýlygynyň ýaryny olar alyp dur. Ondan daşynda onam alyp durlar. Ondan daşarda bizim özümüz resmi firmamız şoňa resmi taýdan işleýär diýip ondan daşyndan aýlyp berip durdy. Olary da berýär. O ady nemedi? Ady geçip durşan diye bir ýerde işleýär şolýar. Bilemok ýöne işleýär. Yani üst kalite kontrolçy mi diýär da yani. Näme bolup işleýär bilemok men ýöne. Ýöne bizim edaramyzdan aýlyk alyp durdy. Alýan aýlygam $1,000 ýanky näet $1,000 ýok ortunda. Gyzykly. Soň ýene bir zat aýtdy. Soň de aram gelip ýanky şantiýe diýdiňde şo taýdan ýadyma düşdi bu. Nemeler gelip şu daşary welaýatlardan gelenleri jemläp o gelmişekler diýip deport edýärmiş diýinde. Uğratip berýärmişler şo şantiýede işläp gören işgärler türkmenlere. Daşary ýurtlara hiç kim deýnen ok diýe. Yani olary gelip tutup nemedip o deport edip berýärmişler Aşgabatyň daşyna. O öz halkyň şeýjeler diýe, işlemäne gelenler diýe, işden çykyp barýarlar diýe, pasportlaryny barlap, isin öz halkyňyza bolýar, işden çykyp barýar diýe, polisi işgäriňiz diýe, köçede biz gidip barýas, bize maşindan ýolda gidip barýasyň görýäs ýa-da bizim işgärimizni bilýäs diýe. Ýöne şoň polis saklaýar diýenim diýe, azar berýär diýe, arsagaýar diýe.
Näme etipdirsin? Hani işleme Ya bizim ruhsatlaryny işgärimiz diýeni türkmen işgärinden söz edýär. o türkmen işgär, o. Türkmen işgär gidip barýar, işten çykyp barýar diýär-de. Hemen sizde şeýle bir ýagdaý gördüm diýär, gatjar we utanç ýerji zatlar aýtdy da ýüzüňizde, ýani muny ýüzüm aýdýar. Waratadan iş kutorýar diýär, waratadan çykýas diýär. Waratadan çykamazdan dim kawat men durýan ýa-da nämäň içinde diýär. Ýa-ki waratadan çykýan ýerde durýan bolan diýär. Türkler geçýär üstüni barlanoklar diýär. Şu bu önlük nämäň waratan aldyna duran. Ýa türkmenler çykýan üstüni barlak geçirýärler diýär-de. Yani men şu taýda aýdýar, ýa näme üçin üstüni barlaýar bu, ýani aljak bolsa adam alardy senden sonra manlardy ýa bir wagda alardy. Näme üçin üstüni barlak geçirýär? Biziňkiler hem barla diýip men aýdýardym diýär. Ýani men özüm aýyp belýär diýär-de. Aýyp belýär, gatyer we aýyp belýär diýip maňa şey diýär, utanýar meni. Bir kişiden 50 çykdy diýär, o geýlen 50 diýär-de. Birinin üstünden. Olam juusunda galypdyrmy bilem ok diýär. Yani 50 çykdy, onu ýa şon şeýle bir maskaralydylar diýär, gapyň algynda diýärler. Öz türkmenimiz diýär. Onu etdirýärler, onu hökmany ýagdaýda etdirýärler, yani barlatmak meselesini. Ondan soň ýa-ki näme? Türkiýede Hissad üniversitede okuman Türkmenistana baranlar diýär, da şu yegenleriň nemelerini, teplisselerini gurup beren oglan soradym, men de näme okudun diýdim, men 2 ýyllyk lisey okudum diýär. Üniversitede okudum diýdim, ýok okamok diýär. Ýöne şonu başyna täç edip saklatdylar merdan, o ýerine de geljek häzir. Yegenler şonu başyna täç edip saklatdylar. Öýdem hiç ýerine okamadyk, ýöne Türkmenistana näme düzmäne bar ýa, panik teplisi düzmäne bar ýa. Näçe gitdiň diýsem, men tasarımcı tanışım näme bar diýär, çykanym bar diýär. Garyndaşy bardy garaz. Garyndaşym bar diýär o. Tasarımcı çykar, garyndaşym bar, şo çağırdy meni. İşi şolaly diýär we maňa uýurdy diýär. Maňa näme etdi, ýüpletdi, aňyrda diýär. We men düzdüm şonu diýär. Elimde proýektim bar. Şoňa esasyny düzýän diýär, onuň sok suwar ketmeli ýerler bardyr elbetde, onuň asnany sokma näme da demirler da olar taýýar gelýär. Soň garyndaş diýdiň, ýene bir zat, gatykän zat görüň berdi, ýadyma düşýär. Soň diýär, ol näme belli işleri var diýär, 10 adam, 20 adam bolýar, soň şonuň şef bolýarmyş da başyna. Soň diýär bir türk getirdiler diýär Türkiýeden. Soň bu adyny zady ýazyp bilen ok, soň bu gurrun edip tanışyp diýär, ýoşluk bilen söz alışverişini edip başlandan soň diýär, bu çopanlygyny bildik diýär. Hakyky manyda çopan diýdi. Yani men gaýta soradym da, bu näme? Ya hakikaten mal wakyp ýören çopanmy diýen, howa şeýleken diýär. Şonu diýär getiripdir, türkmen o işçiler var diýär-de. Ýa-ki o kafeldak, ýani ýene näme eýle beýle. Şo näme içeri ki ýa-ki näme diýär, o guruluş gutarandan soň içindäki nämeler başlaýar. Şol döwürlerinde diýär-de işin ortalary bolýar diýär. Şoňa bir çopany getiripdirler, o adyny ýazyp bilen ok diýär. Soň iýizini gurrun edip zadeten soň açyldy diýär, çopan eken diýär hakykatdan hem. Hiç zat bilen ok diýär. Düşünen ok, o biriniň garyndaşy şeýit getirip goýupdyr, olam diýär şo taýda $3000 aýlyk aldy diýär. Çopan Türkiýede hiç zat görmedik. İnternet ulanmagyny bilmeýän bir adam diýär-de. Şeýle zatlarym bar. Merdan ýolsoň ýankyň başyndan geçirenlerini görüň berdi da, soňunda näme geçen esas ýerine geljek. İlkinji gezek sana aýdýan ýa-da, siz aýdýan ýa-da olam. Hakykatdan biz aýdýan näme durýany gepleme hiç şeýlik aýtdy da buny. Men ýa-şo yegenler bilen näme demde diýe işleşemde diýe her gün kampaniýa çağırýardylar, ýa näme akitýärdiler, meni dawet edýärdiler diýe da, ýani o ýerde bu ýerde oturanlaryny diýe. Ya ofis yerlerine gidýän diýe, ýönek geçirilene çağırýarlar diýe, ofis näme ýerler hem diýe. Ýem paşyň ýanyna diýe telekeçiler binanyň diýe 10-njy gaty diýdim, 10-njy gatynda diýe ofis ýerleri bar diýe bularyň diýdi. Telekeçiler binasynda. O nazar çýürük diýil, ýani hem şo ýerde oturýar eken. O şammam şo ýerik barýar. Ve şo ýerde ýönek geçýärdi diýe da. Ondan soň men niýe ýolla polisiýa saklady. Nemet barýakam ýa-ki peşehotdan geçmediň. Men şu peşehotdan geçmän başga ýerden geçdiň diýip polisiýa saklady. Menden şo ýerde jerime nemet bolun diýe.
Sonra bu zat näme şular ýaly başyndan geçirenem baryp aýtdym diýe ýa-ki Nazarbek aýtdym diýe da ýa-ki Nazar çüýrük bolmaly. Aýtdym muny vilayatyň ýani Aşgabatyň naçalnik polisiýasyny getirip şoň üstüne o şeýle küfür etdi diýe de söwünç sözler aýtdy diýe de. Yüzüm tanak kal. Ýene bir gezek näme bolsa ýani ýene şular ýaly näme sluşaýny ýagdaýlar ýa bolaýsa, ama sen güne karsın diýip diýe şoňa diýe ejesine baçysyna etdi diýe de küfür edip diýe. O ne diýjek bolýanym Aşgabatyň vilayat naçalnik polisiýasy. Olan bir ýerde ýegenleriň kakasy o. Naçalnik polisiýaň hem bärde wezipesi. Üstüne ne etdirýär, söwünçi söktürýär özüne. Diýjek bolýanym onsoň awada diýe din jarmana gidýärdik diýe o çagyrýardy diýe de biz diýe ony Serdar Ahmet diye, Serdar Ameliyat diye, o Serdar deyip yüzlenye prezident olanına meşrittir elbette onu. Serdar bilenim kâna oturşadı menniye. Geliyadi diye olam şaşanmayın yani. O beylikki nemesin. Hacı'nın yanına da geliyor. Hacı var, Serdar var diye. Ondan yeni bir ara var dedi. Olam şu aydandan sonra nemetti. Muhammed bir oğlu var. Neyme Muhammed var. Sonra küçülük. Muhammed'lere değişli bir oğlan var eken. Garal yanlarına. Olam eliyardı diye. Karaye'den niyemerden, Karaye'den gıyır getiriyadiler diye keyif etmek için. Karaye'den bir günlük gıyır getiriyadiler, ertesi ona muğret görüyadiler diye. Yani Serdar'ım var diye şotayda diye. Açık gurrun veriyor buna. Bu gurrun veriyor. Hem şolar bilen geziyen adamım hiç üniversitede okumadık. Türkiye'deki bir neme karama yap mı diyelim. Doğrusu da karama yap. Vasıpsız bir neme de adam doğru değil mi? No. Teplisi düzmene varan öyle. Teplisi düzmene varan o. Başlarına tecrübe ulanıpıyorlar bunlara. Bağdan şeyle var diye sizin kesen şeyle var öz yanlarına arkadaşlarına diye buyuruyorlar diye aydiyalar diye de. Yaş genç kıyılar getirip veriyorlar bana diye de. Yani utanç verici elbette bu sözler bunu diyecek bolyan yine Serdar'ın maaşataydı. Serdar'ın bilýär bu zatları. Yani sen fikir ettin. Serdar bilýär bu zatlardan havarı var. Bağır ben yarım detýärdiler diye. Özlere Karaye'den gıyır getirýärler yanlarına diye. Benim diye Türkmen yaş kıyıları getirip berýärler men yanıma diye. Yani ben hiç kim yani aýtma diýip men yanıma birinji gele gaýdýar bunu dedim. Yani bu zatlar aýtman durup bolmaýan ýerde. Ol adam şu wagt näme iş edýär? Sen ol adam şu wagt şol näme men näme diýär? Villa salýarlar. Villa salýarlar şu villaň nemesini daş dizayn sektorlaryny ýerine ýetirýär. Daşky kaplamasy mı daşky? Ne pot yazmaly, näkilek paýa ekmeli, näkilek nemetmeli, şu zatlar neme diýen ekenler. Şu wagtam şol iş edip ber ha? Şu adam şol iş edip ber o. Şonuň bilen ýa-ki biziň Serdarymyz mı? Serdar otur. Menem aýtdym şu wagt näme bolany bilýärmi diýdim. Hawarma Cumhurbaşkanyň bolmuş şu wagt diýdi. Nämelik derejede bolan? Näme hawarym barmy diýdim. Ondan hem hawarym bar diýdi. Bugün bir tane Türkmen aýaly bar eken berden. Ona aýdyp geçen berdi. Bah. Nere demiş? Türkmenistan'da mı yaşaydı mı? Nerede? Türkiye'de. Levap'tanmış oğlum. Ayalın bilýärmi bu zatlar diýdim. Ya onu aýtmadym diye görüň bermedim bari onu sır durmajygyny bilýän ýöne. Nägelek ýagdaýda prezidentliге saýlananlygyny näme bilýän görüň berdi diye ayalym diýdi. Gelinim diye görüň berdi näme diye. Merdan şolar ýalyk derejede diye o Serdar'ın özüň alyp başlaryny görüň berdi merdan. Ýani bir başgalada läli gösen çaga bolýar diye. Näme istese şon nemes o aýagyny kakıp ağlayan çagalar bolýar diye. Şerraylık. Edil sonyalar özün alıp barya diye de. Söz dinlemese diye saçını tayacak kolya yüzü gözler alıp diye. Şeyle hasiyeti varmış bunun. İstelerim birbirine girýärler diye. İçinden düşýärler diye. Ama söz dinleyen oklar kendine garaz şu isteler. Serdar hasap eden oklar kendine. O. Şolar ýaly kätýet var diýip aýdypdyr. Yani bir açık gurrun var yani bir oturan öz. Bile çay içiyor ýene oglan. Özüm şu. Yani Türkmenler näme etip berdiýdim. Türkmenler ana şolar ýaly işläp berler otayda diýip. Şu wagt men ýanymda Türkmen işleýär diýe. Sizinkilerden işleýär şu wagt men ýanymda diýe.
işleýändir. O taýda da şol işler edýärdiler diye. Yani gary işler niýerek bardy? Öz ýurduňyzda da gary işler işleýärdi diýip, ýurt daşyna çykan gary işler işleýärdi diýip. Siz öz ýurduňyzda 2-nji, 3-nji derejeli adam bolup durkaňyz ýurt daşyna çykyp, birinji derejeli adam bolursyňyz diýip aýdýarda, öýle açyk görünýär ýa özüm menden. O, olardan akıllırak bolmaly. Ýani Serdardan, Çammudan akıllı bolmaly. Ondan soň sözün asyl geljek bolýan ýerini nemezeýin bärde aýdaýyn. Türkmeni şolar ýalyk derejeye ýetirmek üçin nähilek derejede iş alyp barýanlyklar orta çykýardan berden sebäbi. Nähemäň işgärler, ýani sen milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri näme iş bilen meşgullanyp ýör. Sözün gelýän ýerde. Olar halky gowlap ýörler şu wagt. Olar halky gowlap ýörler. Olar halky şu güne düşünmegiň aladasynda. Edýän işleriniň näme derejede erwetdiginden habarlary bar elbetde. Ol hemme mehemäň işgärleriniň habarlary bolmasa da esasy baş rollardakylaryň esaslarynyň habarlary bar. Türkmen galmalylar. Türkmen öz ýurdunda da galmalylar. Öz ýurduna eýede çykmalylar, öz baýlyklaryna da eýe çykmalylar. Ony çykartmamazlyk üçin iş alyp barýar. Bulla kan iş alyp barýar özleri çykdaý çykaryp. Doğru. Gaty utanç berdi merdan. Buny başga ýerden agzyndan eşitmek gaty utanç berdi. Gatyna amsetdirýär. Indi o söhbet şeýle bir hasap edeli bu. Ýani hasap ýöredeli. Hasaplama. Ýanky iş ýerine geleli adamlar $2000 aýlyk alsa, dogry dälmi? Gazanç etse. $2000'dan 4 ýyl işleýär-de. Bu köp nemeler, guruluşlar ortada. Bir 4 ýylda utarýar-da. 4 ýyl işlese o $2000'dan ýani haky şu almaly hak $2000 da o näçe bolýar? 56.000 lira, $56.000 bolýarmy? 4 ýyl işlese düşünmedim särden aýtala. Yani 4 ýyl işlese, ene bir guruluşlukda 4 ýyl işleýär, her ay nemede $2000'dan aýlyk alsa. Ortaça $2000 diýse. Ne şol gaty ullakan pul bolýar-da. Bir türkmeniň bütün ömrü Türkmenistanda aýdal döwlet işgäri bolup işläp gazanjak puluny 4 ýylda gazanyp bilýär. Ondan has köpüne gazanýar aslında. $2000'dan awa. Näçe $100.000 geçip gidýär-da umumyň aýdylanda. 100.000'ı geçýär. Indi şu 100.000 gazansan senine hazır $100.000 gazansan 4 ýylyň içinde aýdaly o maşgalaňam hemme zadyňam bar diýel bir adam demesinde öýnäm gurýar, bu maşynam alýar, dogry däl, ulagnam alýar. Soň çağlarynam okudyp bilýär, o telefonum alyp berip bilýär, internetde de arkaýyn ýaky Türkmenistanda ýok bolsa da girip bilýär da şu wagt Türkmenistan'da ayda 2 gezecik imo girmek için internet ulanyan adamlar var da. Ayda 2 gezek. Daşar yurtdakylar bilen gürleşmek için olan. Diňe şonun için internet ulanyanlar var. Pul ýok da sebäbi artık moç pul bermäne ýagdaýlary ýok. Indi şu adam şu $100.000 maşgala nemesi üçin, guruluş üçin sarp etse nähil neme çağalar yetişer o taýdan. Dogry dälmi? Gorkak bolanok, özüne göwüni ýetýän, o sowatsız bolmaýan, sowatsız däl çağalar yetişýär. Dogry dälmi? Türkmenistana da bu zat gerek däl. Türkmenistana diýýän goşadyrnak içinde Türkmenistan köp aýdyp geçýärse, ýa gaýta nemämizde ýa Orsun bir koloniýasy da Ors imperiýasynyň golasynda. Ors imperiýasy Türkmenistanda adamlaryň orta derejeli ýaşamagyny hem isläni oksa orta derejeli ýaşap başlasaň eýen pikirlenip başlaýanda näme-de bolsa da elinde pulun ýene näme bolýar bu zatlarym seni neme ittiýärde birazrak bolsa da erkinräk özüňe göwüniň ýetýän bir durmuş ýaşamagyny ittiýär. Ne şonu isläni oklar Türkmenistanda. Şonuň üçin ýaky 2000 manatdan köp bermän bulara diýip
Ay diýmiş bu 2015 we 2016-njy ýyllaryň gurruna. Uzak bir ýylam däl. Ýakyn wagtda hasap edilýärdi. Ýa-ni aeroportun guruluşy dowam edip durka. Şo taýda bolup geçýän zat. Türkmenlere 2000 manatdan köp pul bermäň diýip hakykatdan banka 2000 manat pul ýatýan ekeni. Soň galanam Türk firmalar elden berýärmiş-de. Galan aýlygyny. İşledik diye gurrun berýär. Gaty üýtgeçik bir zat da bu şo näme alyp barýar. Türkmenistanda adamlar baý bolmaly däl, aýlyk girdeçisi $60-70 bolmaly, şonuň üstüne çykmaly däl. Diýdi bolýar bu zat. Merdan ol dogry, onu ýöretýän edýärler, onu men esasy nemesini soradym da. Bu zatlar diýdim, Türkmen etip bilen okmu diýdim. Yani hiç bir Türkmenden elektrikten baş çykýan adam ýokmu diýdim. Ya ýene bir zatdan içiniň dizayn gurun nemesi bolsun, ya bezek işleri bolsun, ya ýene şoňa meňzeşleri bolsun, baş çykýan ýokmu diýip soradym. Men ken bar diýe elbetde. Biz şolara buýurýar işler diýe ýöne bermeli, aýlygymyz çäkli diýe. Bar diýe ýöne etdiren oklar diýe. Näme etsinler, näde etsinler olar diýe. Bize işgär bolup gelýärler. Başçy bolup gelse, ýöretýän aýlygy bar, kömekçisi bolsa, oňa ýöretýän aýlygy bar. Aşakda gary işgär bolup gelseler, oňa ýöretýän aýlygy bar. Şular ýaly ýöretýän näme çäklendirýärler diýe. Ýok, ýani biz bilen deň derejede aýlyk alma mümkinçilikleri ýok diýe sizin öz watandaşlaryňyzyň diýe. Bolmasa edýän mene şoň işini edýän, olam meň işimi edýärdi. Şol bir iş edýäs diýär. Şol bir iş edýäs. Ya Türkmenler bar diýe. Yani şular ýaly şert töretýärler diýe sizinkilere diýär da. Özüm düşünüp vermerler merde. Yo, ondan beýikler hem bar, ýa-ni diplomly bolanlar bar diýär da. Üniversiteden diplom bolanlara baýly alan ok diýär. Soň nemeleri var diýär da umumy näme proje koordinir edýän adamlar var diýär da olar diýär $50,000 çelle aýlyk alýar diýär. Soň şol aeroportda hiç bir Türkmeni şu baş proyekt, yani proyektler var diýär da içinde bir näçe. Şonuň hiç haýsyny başyna getirmediler diýär, getirilmeýärler diýär. Türkmen iň köp aýlyk alýany, iň köp diýär $1,500 şo taýda işläp. Ýöne $50,000 aýlyk alyp işlenler var diýär. $50,000. O nemeleriň diýär. O tanış bilişleri gelip maşin, neme yük maşinler var ya, olary ýazdyryp gidýärmiş, o bozuk bolsa da şo taýda durýar, ýa pul işläp durmuş da. Bu şey dip görenler hem bar diýär. Yani halk gaty neme. Soň ýene bir zat gurrun berdi, o gaty neme. Şu ýöretýän öldürýärmişler da işläp gören ýerine. Şu ýegenleriň yük maşinalary ýa-ni basyp adamlar öldürýärmiş. Soň şu bir adam ölse şoňa neme berilýärmiş da. Ýa-ni özüni dolmak üçin pul berilýär. Onam o puluňam diýär bir $5,000 ýalysyny maşgalasyna berýärmiş şol ölen adamyň. Galan 55.000 mi 65.000 mi diýär şonuňa ullakan pul bar o taýda diýär. Onam diýär bular öz aralarynda ýa-ni paýlaşýarmyşlar. Şo maşyny kakyp öldüren, soň ýa-ni ýene de bir kysany şol işe seredýän, nädip öldü diýip o bellige ýazýanlar bar. Şolar paýlaşýarmyş. Ýa-ni pul gazanjak bolsaň diýär adam öldürmeli diýär, şo taýda işläp berenler hem bilýär diýär. Şonuň üçin şol nemeler gelberse, agyr maşinlar gelberse diýär gatçyatlar diýär. Şol ýazatlaryň urun berdi, gat haýran aldyrçy. O sizin diye öz gymmatyňyz ýok diýdi, o taýda diýdi. Adam ölse güjüge, ýani köpe ölen ýalyp ýa-da güjüge ölen ýalyp diýär adam ölse diýär. Hiç ilnemesi ýok. Biri geldi diýär, ýani şular ýaly waka ýaşady, bolup geçdi diýär. Guruluşy gidip duran ýerde pawruş ýükler bolýan, ulusy suza gumalyp ýükleýän kamazlary ýükleýän. Bilýärmi? Şolar ýaly maşyny sürüp bilen nime bir bardy diýär we şoň ýany ismenleşmek, gerekleşip sürmek üçin ýene birini alýarlar ýanyna diýe.
Onu odaltırıp gören täze geleni öwretdi diye. Ne şeyle etti. Bir adam kapının yanına kapıyı açıp bassancakta basıp nemedip dur diye yapışıp dur diye. Mesela yankı täze gelen sürüp nemedip başladı onun ya oğlum rescue uğurluyor da neme yankı pavuşu rescue uğurluyor. Şu rescue uğurlandı diye yankı siltelat diye yere açtı diye oğlan yankı kapının ağzında duran öğretip duran özel kuş yapıyor yere açtı. Oğlum götüncükle onun üstünden esik gitti diye gönül. Şolar ýalyk ýagdaýda öllü diye yankı ulan. Yankı ölenden soň bir hepdeden soň aýlyk maşgalasyna gowşurly şolly. Bir hepdeden soň diye. Hawaram berilmedi diye hatda diye. O hiç ilmi adamam gelmedi diye yankı. Ne hökümetin işinden ya yerlemeden yok yankı mekeme adam näde öllü nähilek derecede öllü dip sonra o nemesem geçirilmedi diye. Ha geçirilen bollu diye bu göz üçin diye. Ya şo taýda gutorda olam diye yani. Şu adam ölse beýenýän ekenler-de şoňa tölemeli demäni. Hawa ýandylar yankı sen aýdyşyň. Şey diýen ekenler. Batykany adam öldürdiler diýe, ýöreýte. Bil kaslaýyn öldürdiler diýe. Deme. Nereden bu adını yankı Türkmenleri şöyle keçire açık zatlara ne bu 1.000-2.000 dolar da näme ol yankı Türkmenistan'ın o gidip yatan bayılığının içinde. Yani hisse doğru mu? Türkmen öz halk için. Elbette köp saatın yani içinde işlep görken yani o vermek mecburiyetinde yani hükman yaldaydı. Yurttaşından getirip işletip onlara berip versin kesip çetsin. Yani şoňa nägelek derecede pul sarp etdirilýänliginiň ýa edilýänliginiň nemesini bildirmemek üçin edilýän oýunlaryň biri şu. Yani 1.000-2.000 dolar dawasyny etsinler öz arasında diýil. Gurnalýan oýunlaryň biri. Olam bar o işin içinde. Hükman bar nerede? Hükman varsa ya şoň uğruna algasynlar, şoň uğruna jan çeksinler. Diýilen nemeni ber. Onuň Türkmen familiýadaky adamlaryň üstüne edýärler. Onu bilýärler, elbette bilýärler, bil kastaýan edýärler. Ýöne bu zatlaryň nerden gowuzady üstü açılıp dur. Ýene bir iki sana adamdan soramol zatlarym bar. Oň bilen hem oturşak ýakynly. Türkiýede boldum. Onlardan hem sorajak. O daýyn ýanky bulan nemesi bardyr. Owuz kent ateli, onsoň ýak Garown mehmanhanasy zady bar. Ana şu ýerlerde işläp gaýdan oglan bol. Melih Yüpekçi diýer adyny. Hawa. Ol has bolýar eken o. İçinde neme işläp gaýdanlar. Onda has köp maglumat bar diýer. Ya aýdyşlaryna görä. Diýje golýanym bolup durulan ya edilip neme edilen jenaýetler. Ya şu Türkmen halkyna bil kastaýyn alyp baran şular ýaly halkyň garşysyna alyp baran jenaýet işlerini arkada açylyp oturýarşylar. Yani bunu gidilecek bolsalar hem gidilebilmeýärler. Öz ağızları bilen görünmek durlar işlek kaydanlar. Yani bunlar bilinmez mi karşı zatlar bilinmez derecede geldi ya bilinmeyecek yerdeydi. İş alıp barıyarlar. Şoňa men canım ýa bilýärmi? Yani arkasından bilinmez ýarlyk neme diýerler. Häzirem dowam etip durlar. Şu günem şeylerek. Söhbet Cemlämen bilers, ýene de o aýtjak zadyň bar bolsa, bolar. Cemläýär. Sen meni duýdansyz ýagdaýda ekrana çağırdyň hasy bolsa. O şeylerek, wagt tapdykça, wagtlar, ýa boş wagty peýdalanýas, şey dip. Söhbet o. İyileşlerini o nemedin? Sizden bilýänsiňizdir bu şuna benzeş maglumatlary kommentariýalara ýazyň. Has çoňur bilýän bir maglumatyňyz bar bolsa bize jan edin. Gurrun beriň säbäbi bilinmeli bu zatlar ýa-ni esasen hem atlar, familiýalar bilen bilelikde. Familiýalar möhümdir bu nemäň içinde adyny bilin. Yani familiýasyna ýanynda aýtsaňyz ya bu adamlar cenayet çekilmeli bular edeni işlerini. Cenayet ettiler. Şonuň üçin sizem bilýän zatlaryňyzy o paýlaşyň. Biz iň soňunda ýa-ni şu video görünüşinde arhiwe geçirýäs hem beýleki görünüşlerde de arhiwe geçirýäs biz bu zatlary. Şeylerek o söhbet sağ ol köp o ine
Sen gurrun verdin, menem senin gurrun veren nemelerin boýunça menem ama bir nemeleri soraşdyrdım da şoňa meňzeş yerlerde islenlerden şey edip açıldı üstü birazrak. Mutlak açılar merdan bunun, mutlak köp açılar bunun üstü. Ya gaty uly neme işler alınıp barly Türkmen halkynyň garşysyna bilkasdaýyn. Tamam. Bolýa onda sağ ol. Bolýa, ýaşy sag bolun.